51 soruda näme diýär? Kislorodun artykmaçlygynda 5 mol kömür we kukurt garyndylar ýakylanda 260 gram kömür turşy we kukurt oksidi emiler. Ilkinji garyndaky kömüriň massa prosentini tapyň diýär. Soragy goýjy seresek esas insivermeliň bady kislorodun artykmaçlygynda diýipdir. Ýagny bu diýdigi kislorod artykmaç bolmaýan ýagdaýynda kömür turşy däldi şu gaz reaksiýadan çykmaly. Bu reaksiýany ýadalyň ikisini, ýagny C goşmak O2, CO2, S goşmak O2, SO2. Bu hil soralarda ilk baştan ýagny ädim gitmeseňiz ýalňyşdyrar. Birinji etmeliýişimiz reaksiýany ýazmak we deňlemek. Şuňda deňlenen reaksiýa. Soňra ikinji şu aňlatmalar bilen aňladyp çykmak. Meselem başda bu ikisiniň aýdaly şu bilen şunyň bilelikdäki molu 5 moldy. Ýagny eger şuňa x mol diýsek, gurdunky y mol bolar. Ýagny ikisi bilelikde de birinji deňlememiz x goşmak y. Ýagny x goşmak y-miz deňdir 5 mol bolar. 5 diýip ýazaýyn. İkinji deňlememiz ýagny aýdaly şuňdan a gram çyksa, ýagny kömür turşymyz şuň massasy a gram, onky b gram bolsa, şuňda kabul ýazýan. Ýagny a goşmak b'miz 260 gram bolardy. İkinji deňlememiz şuňda ýazaýyn. A goşmak b'miz deňdir 260 gram. Bize berilen datalar şulardan ibaret. Indi niýeden başlamaly? İlkinji notda kislorodlar bärde biziň artykmaç bilen berilen. Ýagny şuňdan şu nämiz mol, bu nämiz gram. Ýagny şu a'miz gram, bu x'miz mol. Haýsam bolsa birini beýleksine geçirmeli. Aýdal 1 mol asyl reaksiýada 1 mol kömür reaksiýaga girende 1 mol kömür turşy çykýan bolsa x mol reaksiýaga girse x mol çykar. Onda şu mol x diýär. Bu molam 1 molda 1 mol reaksiýaga girse y de y çykar. Onu şuňda näme diýäs? Şeýle bir formulamyz bardy biziň ýadyňyzda bolsa, ýagny mol deňdir massa paýlanan molar massa. Eksan ýa-da tapaklandyrar molar massa. Molumuz şuňda biziň ýagny x de x ýagny şu boýunça ýagny kömür turşy gazyna şu formulany ornuna goýalım. Şuňda x mol bar kömür turşydan, ýagny x goýan moluň ýerine massasy bize näme belli? A molar massasy ine şuňda berilipdir. Hasapdasaňyz kömürüň 12x, kislorodun 16, 2 kislorod bar. Ýagny 2 köpeltmek 16, 32 bar, oňa da 12-niň üstüne 44 bolar. Ýagny x deňdir a bölmek 44. Bärdenem aşagynda bir bar diýip düşünýär, şeýle atanaklaryny köpeltsek 44 x deňdir a bolar. 44 x deňdir a. Indi bärde näme diýäs? Bärde edilşen ýaly şu formulany ýazýas. Bärde molumuz şu boýunça, ýagny şu formulany ýazsak, molumuz y, massamız b, molar massamız 64, SO2. Şuňdan b'miz deňdir 64 y bolar. Indiki etmeliýişimiz ýagny a'miz 44 x boldy. Şunu alyp ýagny şuňda a ýerine goýmak. B'miz 64 y. Şu 64'den alyp b'niň ýerine goýmak. Deňdir biziň näme bolar? 44 x koşmak 64 y deňdir 260. Indi x koşmak y-mizden 5 bunu öňden bilýäs biz. Indi şu deňlemäniň iki tarapyny 44'de köpeldelen, ýagny deňdiriň çep tarapyny 44'de, deňdiriň sak tarapyny 44'de köpeldelen. Näme üçin 44'de köpeldýäs? Ýagny şu x'iň aşagyna 44x diýip geçirip x'ler ýok etmek üçin, ýagny 44'de köpeltip çyksak şeýle 44x. Ýagny şu koşmagym 44 y. Deňdir 5 44'de köpeltsek 220 bolar. Maksadymyz şu x'leri aýyrmak. Aşaky deňleme minus edýäs, ýokarkydan 44'den 44 aýyrsak 0, 64'den 44 aýyrsak 20 y. 260'dan 220'ni aýyrsam 40 bolar. Netijede şuňda y-miz 2 çykdy. Eger y-miz 2 bolsa ýerine goýsak x-miz hem 3 bolar. Ýagny 3 goşmak 2 5. Ondan şuňda x-miz hem deňdir 3 diýip bileris. Indi bize näme tapmaly? Başdaky kömürüň massa garyndysyny sorýar.
Aýdaly şuňa başda kömürünki M1 bolsun massasy we kurdunky M2 bolsun. Şu taýda X var, X mol var we M1 massa var. Ýene şu formulany goýsak şu taýda da ýagny N biziň molumuz X eden şu taýda. Massamız M1 eden. Molar massamyzam kömürünki 10 eden. Ýagny molumuz X mol deňdir massa M1 bölmek 12 X'imiz şu bolar. Edil bärde şu formulany ýerine ýetirsek ýagny Y mol Y deňdir. Kukurdyň molar massasy 32 bölmegem kukurdyň massasy M2 bölmek 32. Şu taýda M1'imiz 12X bolar, M2'imiz hem 32Y bolar. Biz X bilen Y tapylypdy, ýagny X'in ýerine 3 goýsak şu taýda 3 köpeltmek 12, M1'imiz 36 bolar. M2'imiz hem X3, Y 2. 2 köpeltmek 32 hem 64 bolar. Bize şu M1'in massa prosenti, ýagny kömürüň massa prosentini sorýar. Kömürüň massa prosentini tapmak üçin ilki jem massany tapmaly, ýagny M1 bilen M2'ni goşsak jem massa 100, kömürüňki 36, ýagny 36'yny jem massa bölmeli. 100, onu 100'e köpeltmeli. O da deňdir 36 bolýar. Ýagny jogap 36%. Ýyllylyk. Ýyllyň formulasy ýagny Q harp bilen belesek, massa köpeltilen bu S harp hemişelik bolýar, bu T-de temperaturyny ütkemegi, ýagny delta T. Bäde has açyrak görkezsek, massa gramda temperatury Celsius ölçenýär. Käbir halatlarda ýagny bu temperatur ütgeýän ýagdaýynda aýdal 0 gradusda soňuň doňmasynda ýa-da 100 gradusda soňuň gaýnamasynda temperatur ütgemeýän bolsa, onu şu aýrylýar temperatura oň ýerine massa bilen bir başga bir hemişelik ulanylýar, ýagny LF diýipdir bärde bu doňmasy soň misallarla has ölçünýär. Bunun belli goýun bir kaloriýamız 4,184 joule diýip. Şimdi şu soru işleyelim. 9 gram minus 20 gradusdaki buğday, minus 20 gradus 0 gradus soğuk geçirmek için neçe kaloriye gerek? Şu taýda gerek kaloriyalar jemi Q1 bilen Q2'nin goşýar, ýagny Q aýdaly şuňa jemi diýsek, deňdir Q1 goşmak Q2. Bular näme hasaplanýar? Q1 temperatura ütgeýänligi üçin minus 20'den 0'a ýetipdir. Birinci formula onunla M köpeltmek C köpeltmek delta T koşmak. Bärde temperatur ütgemeýär, 0'da durýar. Ýöne ereýär. Bu onu M köpeltmek L freezing diýilýär, F bilen belän ýa-da türkmençe D bilen doňma diýip belläseňiz bolar. Indi bärde massamyz belli 9 gram. C buzyňky 0,5 gram. Temperatura delta net hasaplanýar şu taýda. Başda minus 20'di, şu taýda da soňky şu T başdaky, bu da T soňky. Ya da T final minus T initial, ýagny soňkydan başdakyny aýyrýar. Goşmagam M9 L doňmada 80. Deňdir 9 köpeltmek 0,5 T soňky 0 0'dan minus 20'ni aýyrsak plus bolar. Ýagny 0 aýyrmak minus 20 minus minus plus bolar 20. Goşmagam 8 okudum 72 720. 9 haça 720. 90 goşsak 810. 53-nji soru. Bu da aňsatrak soru. Gaýnaman okudunda 1080 gram suw bugurtmak üçin näçe kaloriýa gerek? Gaýnaman okudunda temperatura 100 gradus, temperatura ütgemeýär. Onu diýmek bizim formulamız Q köpeltmek massa köpeltmelerim L bir hemişelik. Gaýnamada G diýip belläli. Massamyz 1080 gram. Gaýnaman okudumuz
Daqy hemişelgin 540. 540'y 1080'e köpeldiýäs. O da 583.200. 83.200 kaloriýa bolýar ýyllygymyz. Bunam kilokaloriýa geçsek 583 tiň 2 kilokaloriýa diýip hem ýazyp bilersiňiz. Jogap şundan bolar. 54-nji soragy nähili? 54-nji soragda 0 gradusda 20 gram buğdy 100 gradus suw bugyna öwürmek üçin näçe kaloriýa gerek diýär. 100 gradusda suw bugyna diýär. Ýagny haçan suw bugy öwürlýär 100 gradusda şu nokatda öwürlýär. Ýagny şu hemmesi suwun hemmesini öwürlüp bolan nokata şu taýty. Indi bu da aňsat, ýagny ýyllylyk jemini tapmak üçin Q1, Q2, Q3 goşmaly bolýar. Ýagny Q jemi diýýäs. J bilen belläsem Q1 goşmak Q2 goşmak Q3. Q1 näle hasaplanýar? Ýagny temperatura ütkemenligi üçin M köpeltmek L. Bärde massamyz 20, L'miz L doňma 80. Goşmak bärde temperatura ütkeye massamyz 20, S'miz soňky 1 şular aralykda ýagny. Ve temperatura soň başdakymyz 0, soňkymyz 100. Ýagny soňkydan başdakyny aýırsam 100 bolar. Goşýarsam Q3'ü. Q3'de de temperatura ütkemeýär, şoň üçin massa 20 köpeltmegem temperatura ütkemedik üçin hemişelik alýar. Başdan şunu oýarma 540. Bular hemmesini hasaplap goşsaňyz jogabymyz 14.400 kaloriýa çykýar. Jogap şundan bolat. 55-nji sorag. Bu sorag biraz kynrak sorag. Hatta üniversitet derejesindäki sorag hem diýip biler. Soragda näme diýär? 20 gram 110 gradusdaky ýagny suw bugy bilen 100 gram minus 20 gradusdaky buz garşdyrylýar. Ýagny haçan ıssy suw bilen soğuk suw garşdyrylsa ortalyk bir temperatura bolýar. Ýagny temperatura ıssy suw bilen soğuk suwkyny goşup iki bölemizok. Bu ýalňyş. Näme diýäs? Ikisiniň ýyllylygynyň ortalygy bolýar. Ýagny ýiten ýyllylyk bilen alynan ýyllylyk deň bolmaly aýdaly şutaýda. Şu bir gabaň içinde biziň gyzgyn suwumyz bolsun. Aýdaly temperaturasy möhümde. Aýdaly 50-60 bolsunmy? Soň şuňa soğuk suw goýsak bu da 10 gradus bolsa ýa-da meselem 0 gradus bolsa bu da 60 gradus bolsa bu soğuk suwumyz azyp başlaýar, temperaturasy ýokarlanyp başlaýar. Gyzgyn suwumyzyň temperaturasy pesep başlaýar. Ýani näme bolýar? Bärde gyzgyn suwa gyzgyn temperaturamyz düşüp başlaýar. Soğuk temperaturada alyp başlaýar. Netijede formula boýunça ýagny Q ýyllylyk diýsek, ýiten ýyllylyk ýagny başga inglizçede Q loss diýilýär. Ýiten ýyllylyk bilen alynan ýyllylyk ikisi deň. Q gain deň bolýar. Ýöne birji üns bermeli zadyňyz şu haýsam bolsa bir öňüne minus goýulýar. Bu minusyň sebäbi ýagny ýyllylykyny şu tarafa aýdanlar, ýagny ýyllylyk gitende minus diýip alýas biz. Aýda minus 20 ýyllylyk diýip alýasa ýitýär. Ýokary aýda 20 ýyllylyk alsa 20 kalori. 20 kalori aldy diýip aýdýar. Şoň üçin şuň öňüne minus goýas. Netijede minus plus bolmak üçin aýda şulaň biri şu minusy biz Q loss'tyň öňüne goýaryk, bu tarafa geçirelim. Aýda şu minus 20 ýitiren bolsa minus plus bolup ikisi deň bolsun diýip. Bu zatlar aýraýyn. Indi şu sorag näle ýakynlaşmaly, näden başlamaly? Şuňa sorag çözendi. Ilki şu biziň ýyllylygymyz aýdaly şu nokada çenni gelse, aşağı gaýdýanlar mudama ýyllylyk berýär, bärden ýokary gidýän ýa-da sağa gidýän ýyllylyk alýar.
Yani näme diýip görkezden şuda ýokary gitse ýa-da saga gitse ýyllyk alýar. Plus bolýar-da. Aşağı gitse ýa-da çepe gitse ýyllyk berýär. Ýa-da minus bolýar. Mysal üçin aýdal ýokardan 2000 kalori berse aşağıdan hem 2000 kalori alan bolmaly. Şonu ikisi şuna hatda durýar. Ondan soňra ýyllyk bir-birine deň bolandan soň ýyllyk alşalyşy bolmaýar. Netijede aýdal şutaýda 5000 kalori berse, bärden 5000 kalori almaly bolýar. Wysgaça şu ikisiniň badyny tapmaly. Aýdaly eger biz şuna kodaçen hasaplasak, şundan şuna kodaçenni beren ýyllyk mysal üçin diýeli 3000 kalori bolsun. 3000 bolsun. Ve şundan şuna kodaçen gelen kalori aşağıdan ýokary meselem 2000 kalori alan bolsun. Onu deňleşmesi üçin näme bolýar? Şu ýene dowam etmeli bolýar. 2000 şuda etmen strelka bilen şu ýene dowam etmeli bolýar. Yani bu dowam etse bu tarapa gidýär strelka. Bu da ýene ýyllyk bermesine dowam et. Bu almasyny dowam etmeli bolýar, bu da bermesini. Demek bu da aşağı gitmeli bolýar da. Yani misal üçin diýeli şundan sonra näme çözmeli? Aýdal ýokardan 5000 kalori yani şuna koda 5000 kalori berse. Etgaça gorkadan eger aşağı gitse ýa-da çepe gitse ýyllyk berýär, ýa-da minus. Ýokary gitse ýa-da saga gitse ýyllyk alýar. Diýeli şuna kodaçenni 5000 kalori beren bolsa 5000. Şuna kodaçennem aýdaly 4000 kalori alan bolsa deňaramlyk nirä gider. Deňaramlyk bu 4000 galmaly. Aýdaly 4500 bolmaly. Mysal üçin öňe gitmeli bolar. Diýmek şuna koddan şeýlerek öňräkde bolmaly şu deňaramlyk. Bu 5000 hem az almaly. Aýdaly bu da 4500, belki 4400 de bolar. Garaz bu da ýyga gitmeli. Onu şuna kodda. Garaz biz ortalyk nokady tapmaly. Haçan da deň bolýar. Mysal üçin aýdaly 6000 kalori beren bolsa, yani ýyllyk ve 6000 kalori de alan bolsa, bundan soň ýyllyk alşalyş bolmaýar. Oňa çenli ýyllyk alşalyş bolup durar. Ýani iň soňunda ikisi deňlenmeli. Indi näden başlaýan? Şutaýdan başlaýan. Ilki ýyllyk beren Q'lar hasaplaly. Aýdal şutaýa şuna kodaçenni Q1 bolsun, gyzgyn suwuňky şuna kodaçennem Q2 bolsun. Ýagny şutaýa çenli ýyllyk bersin. Indi Q1 bilen Q2 hasaplasak näme bolýar? Q1 formulasy MC delta T, ýagny Q1 deňdir massasy biziň gyzgyn suwumyzyň şutaýda görkezlen 20 gram. C'miz biziň C buğ 0,5 ve temperaturamyzym 110-dan 100'e çenli 10 temperaturaya, soňky temperatura 100, başdaky 110, 100'den 110 aýyrsaň minus 10. Yani 10 diýip berýär. Bärde minus çykmasynyň sebäbi ýyllyk berýär diýdi. Öňüne minus oýdy. 20 0,5'e köpeltsek, ona mono köpeltsek deňdir 100 bolar. 100 kalori bolýar Q1. Q2'mizi hasaplaýyn. Q2'miz näçe bolýar? Ýagny massamyz 20 ve Q şutaýda temperatury ütkemen ýagdaýynda 540. Yani temperaturanı goşmaýardyk şu ýagdaýlarda formulamyza 20 540 köpeltýär 10800 kalori bolýar. Indi demek Q1 goşmak Q2 jem ikisi şol ikisi 10900 boldy. Yani gyzgyn suwumyz 10900 kaloriýa ýitiripdir. Indi sowuk suwumyz nähili? Yani buz. O buzumyzam şundan şutaýyk gelsin, şuna kodda dursun. Şonda bolanda näçe Q bar? Birinji Q şu bolar, ikinji Q2 şu bolar, üçüncü Q da şu bolar.
Q1 goşmak Q3 hasaplamaly. Q1'miz soğuk soňky -20 gradusdan -20'den 0'a ýetýänçe. Ýani massamyz 100, massa köpeldilen C buzumuz 0,5, köpeldilenim temperaturamyzym soňky temperaturamyz 0, başdaky -20, 0 aýyrmak -20 minus plus bolar. Ýagny 20. Bu da deňdir 0,5'i 100'e köpeldiýär, onam 20'e köpeltsek 1000 bolar. 1000 kalori eken. Birinjimiz 1000 kalori. Q2'ni hasaplaýas. Bu da temperatur ütkemenligi üçin massa 100 köpeldilen. Bärde temperatura ütkenik, şoň üçin temperatura formula goşmaýas. Oň ýerine şeýle L doňma şunu alýas 80. 80 ýüze köpeltsek 8000 kalori bolýar. Q3 näil bolýandy? Q3'im ýani massa şundan şoň bu da soğuk suw garda gidýär. Massamyz 100, C suw. Näçe bir soňky temperatury 100, başdaky 0, bu da 100 bolar. Netijede bu da 100'e köpeltsek 10.000 kalori bolar. Emmesini goşdygym 19.000 bolýar. 19.000 kalori. Bärde näme çykarsak bolar, näme many çykarsak bolar? 10.900 ýokardan gelýän gyzgynlyk 10.900 kalori. Şoňdan görkezýän. Aşagdan gelýän soğuk suwunky 19.000. Onu deňaramly kaýsy tarapy gitmeli? Aşagdaky has köp bolan üçin ýokardan aşagyrak gaýtmaly. Ýani bu 10.000 belki 15.000 bolar, 19.000 hem azalmaly, aýdaly. Bu da 4.000'ını berip 15.000 bolmaly. Garaz diýmek onda şunu okudymyz, şeýlerek gaýtmaly. Şu taýlarda bir nokat şu aralygynda bolmaly. Deňaramlyk, ýani şu ýyllyk beren bilen ýyllyk alan destem bolmaly, şonda deňaramlyk saklanýar. Indi bulan basyny aýrýas häzir. Deňaramlyk nokudymyz şu taýsy diýip hasaplamalymyzy şoňa gara edelim. Bärde formula boýunça ýani nämedi bizim formulamyz? Q ýitiren ýyllyk, ýani lost diýerdik. Formulamyz ýani ýyllyk alan ýyllyk Q gain diýsek teňdir minus Q lost. Ýani şunun aşak ýa-da çepe gitse minus bolýar. Meselem minus 1000 kalori bolýar. Netijede minusam plus bolýar diýip. Indi şu minuslu zatlar aýyrmak üçin şöyle bir zat etip biliriz. Minus çykmaýan şekilde hasaplaýyn. Şu taýsyna bizim temperaturamyza x diýelim. Haýsy temperaturada olduğunu bilemiz. Indi şundan şular aralyga çen ýyllygy bilýäs. Şundan şular aralyga çen ýyllygy bilýäs. Hasaplap bilýäs. Şundan şuňa çenini bilemiz. Şeýle temperatura belli. Bärde de şundan şu aralyga çen ýyllygy bilýäs. Şundan şu aralyga çen bilýäs. Bundan aşağı x çen bilemiz. Indi şu tarap şuna ýokary şuna kadar çykan aýdaly şu 3000 kalori bolsa ýokardan şuna gelenem 3000 bolmaz. Ýa-da bizim deňaramlyk diýip hasap edýäs. Indi aşagdakylar hasaplap başlaýyn. Ilki aşagdakylar ýokardakylar deň bolmaly. Aşagdaky massasy -20 gradusda 100 gram. 100 köpeltmek. C'miz buzunky 0,5. Temperaturanı tapawdym 20. Ýagny 100 köpeltmek 0,5 köpeltmek 20.000 kalori bolýar. 1000. Indi şu taýdaky ýyllygy hasaplaýas, ýani Q2. Massamyz 100 ve şu taýda temperatura ütkenok. Oň ýerine şunu alýas. 80. 80 100'e köpeltsegem 8000 kalori bolar. Bundan soňra näil bolýar? Massamyz 100. Köpeltmek C'miz soňky 1. Köpeltmegim soňky temperatura x. Başdaky 0 x'den 0 aýyrsam x bolar. Ýagny 100x boldy. 3-nji. Indi ýokardan aşağı gelýänler hasaplaly. Men şunu başga renkde edeyim. Näil bolar ýaly. Şu Q'miz
Şundan şuna gelýänçe massamyz ýöne bir üns bermek zadyňyz şuýda minus bolmajak derejede hasaplan. X'niň ýyllylygy deň bolmaly. Şu iki aýdar minus bolaýan ýagdaýynda da minuslar aýrýar edik. Ýöne bu eger minus goýup hasaplasak uzun ýol bolýar. Men onu gorkadardım ýöne belki köp wagt video bolmagy mümkin. Şoň üçin gysga ýol görkezýän. 110'dan 100'e gelýänçek temperaturamyz 13'ge, ýani massamyz 110 gradusda 20 gram, massadan aşağı 20. Köpürtmeksi bugumyz 0,5. Temperaturamyz 110'dan 100'e çen 13'ge. Köpürtsek 100 bolar. Soňra şuýda temperatury ütgänok. Onda massa bilen diňe şunu alýas, L bugarmy 540. Köpürtsek o da 10.800 bolar. Indi şular aralygy näde bolýas? Massamyz 20, suwumyz 1. Şular aralykda ýagny 0 bilen 100 gradusyň arasyndaky suw dady emişeligi 1. Köpeltýäs. Indi X'imiz 100'den temperatura bilýäs 100'den kiçi. Aýdaly meselem 50 bolsunlar. 50'den 100 ayırsak minus bolýar. Şoň üçin 100'den 50'ni aýrat. Ýa-da 100'den x aýryp berýärse şuýda 100. Ýöne skopkada aýrmak x. Indi şoň hemmesini goşanmazda deňdir bolmaly. Şoň hemmesini goşanmazda. Şonda bizim jogabymyz çykmaly. Nähil bolýar? Ýagny bu 8.000 goşmak 100x bolýar bir tarapy. Yani 8.000 goşmak ya başdan 9.000 goşmak 100x bolýar bir tarapy. Bir tarapam 10.800 100 goşmak 10.900 goşmagam 20'ni 100'e köpeltsek 2000 aýrmagam 20x. Esaça men şuýda dogry ýazaýyn. Bundan aňyrs matematika ýagny 1000 goşmak 8.000 şuýda ýazyp oturna goşmagam 100x. Hatym kän gowdaldyr. Şu meşgada ýazmak kynrak bolan üçin deňdir. Bärde 100 goşmak 10.800 goşmagam 20'ni 100'e köpürsek 2000 20'ni x'e köpürsem aýrmak 20x. Mundan aňyrsy matematika, ýagny x'ler deňdiriň bir tarapyna, sanlar deňdiriň beýleki bir tarapyna şeýit geçirip, ýagny plus deňdiriň o tarapyna geçse minus bolup geçer, minus deňdiriň bu tarapyna geçse plus bolup geçer. Garaş şuýdan x çykarýarys, x'imiz deňdir 32,5 bolýar, ýagny 32,5 gradus. Indi size şu soru kyn bolan üçin size bir ýumuş berýän. Ýani x'in gelini 32,5 goýup, şuýdan berýän ýyllygy we bärden alynýan ýyllygy köpeltip görseňiz ikisi deň çykýandyr. Ýöne bir üns bermeli zadyňyz. Şuýda aýdaly minus palança çyksa, şu minusyny aýrýaňyz göni, aýdaly 100 bolsa, minus 100 bolsa 100 kalori. Bärde de o minus çepe gidenimizde minus bolýar diýdik, minusyny aýrýaňyz. Garap umuman minus alamatyny aýranmazda şuýdaky beren ýyllyk bilen şuýda alınan ýyllyk x deň bolýar. Ýagny x'in ýerine 32,5 goýup görseňiz. Jogabymyz şundan ibaret. Bugünlük şu 5 sorudan ibaret. Seýädende şu 5 sorumuz kynrak bolan üçin köpräk wagt aldy. Sag bolun. Sağlıkda bolun.